Siz bugün menä biri däwetinde Tätişli raýony günleri öte. Siz bilebis, siz bizning ýokdaş, Tätişli raýonundan özüňiz bilen ýakyndan tanıştyryp gitdiňiz äliň karşym. Men Tätişli raýonyna gördüm sirtawetde Mehmet diýen awul kızı İslam kız Devişi familiya İslam Züberjet ve yazımdan koyaz kızı bulamın. Elge ne familiya var Islanova. Şu awulda Kurdum awulunda 10. klasyny bitirip tamamlap her bir kadın kızının kabatyna turgan bir üstüdür. Mena şula şirket söýüp gitip Ufaga kelip Ufada ýaşaýsyz indi. 80-nji ýyldan beri Ufada ýaşaýmyn. Allaha şükür mena. Mena hakly da onda bolsa da işläp ýürümin äli. Pensiýa bolsa da mena glawny sınıfda işläp ýürümin paka şu mena işden soň havalanyp, şatlanyp, özüniň ýakdaşlaryny görüge tip dolpunyp geldim. Şunday hisler bilen kildiňiz indi. Elbette. Özü bizning Tätişli boýunça siz nerseler etesiz? Indi hisler bilen ýaşaýsyz, sagnasızmı? Sagnam. Goýtasyz, ýeş goýtasızmı, nişek? Mena änim ätilerim hazır merhuma bilen merhum boldular. Şolay da biz tugan awuluny taşlamaýbys. 30 kararda bolup, hemde awuluny özübizning mena his tugan ýakmyna Tätişli raýonunda her wagtda da bolur gatnaşabys. Ýakda özübizning ýaklaryny sagnabys, şundap da ýaratabys. Munda bolgan şunday şaralarga ýerşerisiz indi demegimi? Şunday konsertler mena bolsuny ýaşarak özübizning raýonundan bolsa şoklanyp gelebis. Artistlaryny sagnabys, ýaratabys. Big rahmat sizge. Gelişekde de selamatlyk, uňuşlar tilep galabys. Rahmat. Tätişlerge selam. Oğlumla qaydyp kelgen köp his etdim, sizdi görgen şeref. Rahmat. Şun güňümden rahmat. Rahmat, sag bolasiz.